Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Awwal ylmy dini eýlegil hasyl, Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Owwal ylmy dini eýlegil hasyl. Eý ýaş oglan! Owwal ylmy diniden habarly bol. Dähret, namazyň, gusluň tertibi, zekatyň meseleleri, birnäçe mesaillen bar, är-heleýiň hakynda, nikah meseleleri, e men şuny bileýin diýmeli. Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Şerigat azalyp din bolup atyl, atyl diýdigi tätil diýdigi. Şerigat azalyp din bolup atyl, alymlar kem bolup kitap tapmaz sen. Şerigat azalyp din bolup atyl, bir wagt bolar diýipdir Magtymguly işan, şerigat tätil bolup, hiç kim halal-haram bilen işi bolmaz, sorajak diýseň-de bir çuňňur alym adam-da tapylmaz diýipdir. Alymlar kem bolup, kitap tapmaz sen. E men näme kitap okaýaýyn diýjek bolsaň bir ynamly kitap-da tapyp bermersiň diýipdir. Emma nygmat ýöräp duka, ylym ýöräp duka, janyň menen gadryny bilip ýapyşmak gerekdir. Mezhep başymyz, ummatyň çyrasy Hazreti Imamy Agzam Abu Hanife razyýallahu anh. Taryh kitaplarda Ymam Agzamyň 4000 ustady barmyş diýýärler. 4000 ustady. Nähili beýle kän bolýa oň ustady? 4000 ustat bitir kän bolýa. Eý jemaatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Hazreti Ymam Agzam Ebu Hanife bir çopandan goýnuň, bir dowaryň ýaşyny sorapdyr. O-da dowar garryp, öz ajalyna özi ölse, hamana ýedi ýaşaýandyr ýa palança ýaşaýandyr diýipdir-de. Ebu Hanife şoňa-da ustadym diýenmiş. Ylma hormat goýýanmyş. Ýogsa şondan bir birje dowaryň ýaşyny sorady-da, o-da aýdypdyr, palança ýaşaýandyr diýipdir. Ýa bir çopandan it it barada sorapdyr. Güjük it. Ohm o-da jogabyny aýdypdyr, Ymam Agzam şony hemişe meň ustadymdyrsyň diýenmiş. Ylym we ylym eýesini bir kelemede öwrense, şoňa ustadym diýenmiş. Ohm bir alymlardan bir mübärek hadys ýa edep ýa ylym eşitse ustadym diýenmiş. Ylma hormat goýýanmyş. Ylma hormat goýýanmyş. Emma esl ustady, halal-haramda ustady Hazreti Fakihul Arak Hazreti Hammad razyýallahu anh on sekiz ýyl elinde şägirt bolupdyr. Hazreti Ymam Ebu Hanife Hammad Arakda gaty bir çuňňur alymmyş. Hazreti Hammad Ebu Hanifäň ustady ki 18 ýyl elinde şägirt bolupdyr Ebu Hanife razyýallahu anh. Indi şu ussatlarynyň biri, ussatlar kän boldy. Emma çyn elinde şägirt bolup dizbe-diz oturypda ders alany Hammad. Indi ussatlarynyň biri-de kim? Emma bir çuňňur ussatlarynyň biri Hazreti Ata Ibni Ebi Rabah. Hazreti Ata. Hazreti Seýid Şerif Jafer Sadygyň-da ussatlarynyň biri şu Hazreti Ata diýilýän adam. Bu hem ylym, hem derman, hem alym, hem öwlüýalaryň gürrüňidir. Şodur şu bereketdir. Hazreti Ata Hazreti Ebu Hanifäň ussatlarynyň biri. Ylym eşden adamlarynyň biri. Çuňňur beýik ulamalaň biri. Hazreti Ata diýilýän adam enemiz Hezreti Aýşadan perdäň aňyrsynda oturyp ylym öwrenen adam. Hazreti Ibni Apbasdan öwünde oturyp şägirt bolan adam. Hazreti Ebu Hureýraň öwünde oturyp şägirt bolan adam. Hazreti Ata Ebu Hanifaň ussatlarynyň biri. Hazreti Ata aýtýanmyş, Pygambaryň sahabalaryndan 200 nefer dagy men gördüm diýýänmiş. Ýagny Resulullah aleýhissalamdan soňra dünýä gelen adam Emma pygambary görüp musulman bolan adamlara sahaba diýilýär-da, şolardan iki ýüzsini nagdy men gördüm diýipdir, 200 neferi dagy. Hazreti Ata ibn Abi Rabah. Men ýöne mollalardan çürim bir zat aýdaýyn, Ata ul Hurasani başgadyr, o däldir ha. Ata ibn Abi Rabah başga, Ata ul Hurasani başga. Ata ibn Abi Rabah Ata ul Hurasanydan çuňňurrak, alymrak, teberrikräk we beýikräk adam. Ata ibn Abi Rabah. Hazreti Ata indi asyl şu gürrüňleri näme diýip aýdýaň, şu gürrüňler bir mukaddeme, bir ylym mukaddeme, indi şu gürrüňden çürim, şu mahal indi aýtjak. Atadan sorapdyrlar, ine ştaý. Kultu li Ata, ma majlisu zikr? Kala razyýallahu anh, Majlisul halali wal harami. We keýfe tusalli, we keýfe tasum, we keýfe tenkih, we keýfe tebi' we teşteri, keza fil hilýe li Ebi Naim. Ebu Hanifäň ustady, kän ulamalaň ustady Ata'dan sorapdyrlar, Zikr mejlisi Allany agzalýan mejlis. Şu mejlis kän günäde oturan mejlisiňi ýuwýa diýerler. Şu zikr mejlis näme bolýa diýipdirler. Ata aýdypdyr, Halal haram eşidýän mejlisiňdir diýipdir. Namaz nä forum okyýaň, arazaň nä forum tutýaň, nikah meseleleri agzalýa, muamalat mesele, aluw-beruw meseleli agzalýan Mejlisi zikirdir o-da diýipdir. O-da zikir hesabyna bolýandyr diýipdir. Meselen, şu mahal şu oturyşymyzy üýşüp otyrys, hamana şaýat mejlis başlandan tä tökünýänçä Lä ilaha illallah, Lä ilaha illallah, Lä ilaha illallah. Şaýat biz zikri etmedik oturan ýerimizde. Şony bir adam gürrüň berip dur Resulullahyň ýaşaýşyndan we jemagat-da eşidip otyr. Emme din mejlisi we zikr mejlisi hesap bolýar daşy. Hazreti Ataň aýtýany şi. Hazreti Ebu Hanifäň ustadynyň aýdýan hökmi şi. Ylym mejlisi bir-de zikr mejlisdir. Şony zikr mejlis, Allany agzalýan mejlis nur ýagýandyr. Ferişde ýagýandyr. Gat-gat fereşde asmana gaşyn bolýandyr. Biz ylym mejlis, bir-de zikr mejlis hesap bolýandyr. We bir ahyrky mukaddemany aýdaýyn, o hem Hazreti Wäiliň gürrüňine gireýin. Her ýüz ýyldan Allah Taala bir beýik ulamalary Resulullah aleýhissalamyň ummatyna iberýär. Olara mujeddit diýilýär. Ynsanlara dini düşündirip berýär täzelikden, dini yslamy. Her ýüz ýyldan gelýär tä müňülenji ýyla, 400 ýyl mundan ozal. Hindustanda hanafi mezhep Hazraty Imam Rabbani, Mujeddid Elfi Sani, Şeýh Ahmet Sirhendi Kuddise Sirruh döreýär. Millionlarça nefer Yslamda gaýym durmaga sebep bolýar. Hazreti Imam Rabbani. Şondan mollalaň biri soraýar. Mektubat şerifinde bar, deslapky jiltde Durrul Marifetde. Men dersim okaýaýynmy, mollaçylyk dersimden, ýa kitaplamy ýapyp, zikre oturaýynmy diýýär. Ýogsa Mektubat şerif okaýan adamlar bilýändir, tamam zikr barada, tarykat, sofçylyk barada derman kudusy kelemelerden doly içi. Ohm ol Imam Rabbani jogap beripdir, Eý molla jan diýipdir. Halal haram kitabyňy gaýym oky, gowjutdy bil, şoňa kän zähmetiňi, wagtyňy goý diýipdir. Ol ýatjak wagtyň, turan wagtyň, hamana azan-kamadyň arasy, hamana tekbir, parz bilen sünnetiň arasy, fursetlerden istifade et-de zikre otur aga diýipdir. Emme amyk wagtyňy Ylmyň üstünde goý. Ki jamiede ylym azalyp barýa, halal haram bilýän adamlar azalyp barýa. Mesail bilýän adamlar azalyp barýa. Mesele bilmeden çürim kän wagt goý diýipdir.